Mafat başlamadan öňürde oňa gatnaşçylar Magtumul Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň eýwanynda ýaýwanlandyrlan sergini synladlar kimde bu ýerde guralan aýdym sagly çykyşlary tomaşa etdiler. Sergi Türkmenistanyň bilim ulgamyna gazanlan üstünliklere başlanyp, ýurdumyzda bu ulgamy ösürmäge aýratyn ähmiýet berilýänini aýdym görkezdi. Ýeşen kätete betlenen maqsadda çykyş edenler berkirar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne gahrman arkadamyň saýasyny we hormatly prezidentimiň ýol başlygyna pehim paýhas Magtumul Praga ýylynyň her bir günnüň bilim ulgamyna da döreçilik üstünliklerini şanly wakalara besenip ýurdumyzyň täze taryhynyň sahypalaryna altyn harplar bilen ýazylýanlygyny anykdylar. 2023-2024 okuw ýylyna çağılar bagynyň başlap ýokary okuw mekdeplerine çenli bilim ýeşe milli ýörülgeleri, öňde barjy tejribeler hemde halkara ölçeğlerine laýyklykda kämilleşdirilip, bilimiň özünüksizligi onuň ähli derejesiniň iýdigderligi öpçün edildi diýip çykyş edenler aýtdylar. Arkadaly gahrman serdarmyň beýik başlangyçlary bilen ýeşenip taýýarlanan hemde taryhy karary bilen tasdiklanan Türkmenistanyň umumy bilim maksatnamalary boýunça okutmaň usuliýetini kämilleşdirmäň 2028-nji ýyla çenli konsepsiýasy esasynda 2024-2025-nji täze okuw ýylyndan iň gowy dünýä we milli tejribeleri esasynda bilim özgörtmeleriniň täze tapgyryna badalga berildi. Çykyşlarda tebigy we takyk bilimleri okutmaň usuliýetiniň kämilleşdirilmeginiň innovasiýa tehnologiýalaryny ösürmäň böhüm şerti bolup durýandygy, bilimiň, ilmiň, innovasiýalaryň belli ykdysadiyetimiň ähli ötüşleriniň göz başydygy barada aýdyldy. Şeýlede milli bilim ulgamyny döwri bapleşdirmäge, täze derejä çykarmak boýunça öňde durýan böhüm wezipeler dogrusynda gurrun edildi. Ösün ýurtnyň bilim ulgamyndaky usuliýetini kämilleşdirmäň ugurlar kimde bilimiň mazmunyny kämilleşdirmäň usullary öwrenilip, bilimiň mazmunynyň hasam kämilleşen görnüşleri ýeşenip taýýarlananlygy we bilimi dolandyrmaň has netijeli usullary ornaşdyryldy diýip çykyş edenler naktadylar. Dilleri öwrenmek we dersleri çuňlaşdyryp okutmak boýunça ýürütüleşdirilen orta mekdeplerde usuliýet binýada iýdigderlik kämilleşdirildi. Gahrman arkadamyň 3 dillilik taglimatlaryna laýyklykda ýaş nesliň ähli taraplaryň terbiyeli giň dünýä garaşly, alymly bilimli bolup ýetişmeklerine möhüm orun berilýär. Bilim ýaş nesliň geljekki durmuş ýolunyň şançyragydyr. Şoňa görä de hormatly prezidentimiň hemde gahrman arkadamyň nusgulyk işleriniň misalyna ýaş nesli milli terbiýeçilik däpleriniň iň gowy nusgulary esasynda watançylyk terbiýesini kämilleşdirmek bilim ulgamynyň baş maksadyna öwrülip, bu wagtda tutumly işler anyp berilýär. Milli ykdysadiýetimizi ösürmekde bilim we ilmiň ornuny ýokarlandyrmak we özara baglanşygyny berkitmek. Tejribeli professor mugallimliň ýol başlygynda talip ýaşlaryň ilmi dörejilik işini hasam işçileşdirmek maksady bilen ýokary okuw mekdepleriniň ilmi önümçilik merkezlerine ilmiň düýpli we amal ähmiýetli öňde barjy ugurlarynyň ilmi barlyk işleri anyp berilýär. Şonuň ýaly maksadyň dowamynda mektep içinde bilim idaralaryna çağılara milli ýörülgülümizin, taryhy we edebi şahslamyň misalyny edep terbiýe bermek, zekilerini ýüze çykarmak we ösürmek, olary mektebe taýýarlamak meselelerini uly orun berilýändigini nykdaly. Ýurdumyzyň bilim ýeşgärleriniň basady berkirar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne gazanylýan üstünlikliň milli bilim ulgamynyň dünýä ölçeglerine laýyklykda ösýändigini hemde barha kämilleşýändigini aýdyn şaýatlyk edýändigini ýüze çykardy. Hormatly prezidentimiň hemde gahrman arkadamyň nusgulyk işleri bilen ýurdumyzyň dünýäniň bilim abaty ösen döwletleriniň bir ýerine öwrilýändigini ikrar edýän gazanylýan ajaýyp üstünlikler bilim ulgamynyň ýeşgärlerini gulçur gaýratly zähmet çekmäge, geljegimiz bolan bagtyar ýaşary täze bilimleri we alymlara ruhlandyrýar. Masadyň ahyryny oňa gatnaşylan adynyň hormatly prezidentimiň ýüzlenme kabul edildi.